Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem musulman doganlarym, ha bu günki dersimiz şu ýanky Sure Lokmanda gelýär we minen nasi men yeşteri lehwel hadis. Adamlardan bazylar bar ki lehwel hadis satyn alýarlar bihut kepleri. Liyudilla an sebilillah ta adamlary Allahyň ýolundan gomrah etsinler. We müfessirler, ulamalar şy aýatyň hakynda Pygamber aleyhisselamdan nagadyr ahadyslar aýdypdyrlar. Şol bihut kepleri satyn alyp adamlary gomrah etmeklik näme? Şol diýipdirler, şol aýdym, saz, gyjak, dutar, akardun, jaz, ýa şoňa meňzeş haýsy bir deňňir-düňňür zatlar ikeba, şuň hemmesi Allatagalanyň şu aýdanynyň içinde dahyl. Pygamber aleyhisselam özi aýdypdyr ki, men geldim şu aýdym, sazy, söhbeti döwmeden çüri. Men geldim şu zatlary nabut etmeden çüri. Otam şu taýdan her bir musulmana gelşikli ki şu zatlardan gaty göwresini çekdi. O näme diýip ki biz musulman Allaha imanymyz bar ki görüpdi diýip, kyýamaty imanymyz bar, ölümden soň direljek diýip. We şu imany ki bizde bar, şu bilen sag-aman o dünýä aşmalydan. O näme diýip ki eger biz ştada eddaýy musulmançylyk edip, Yslama görä bolmasak, Kur'ana görä bolmasak, inälekem Sen eşitýändirsiň ki, Kuranda bir sure bar, Sure-i Munafykun. Munafyklar diýipdirler olara. We jähennemiň-de ýedi tabagasy bar, bir tabagasy mahsus munafyklaryňky. Haýsy tabaga? Innel munafikin fid-derkil esfeli minen. Jähennemiň iň eteki tabagasy şol munafyklar. Munafyk diýerler kim indi? Ol bir erkek, zenan, gyz, oglan, uşak ike, Lä ilähä illallahu Muhammedur Resulany aýdyp, Yslama görä, Kurana görä ýaşamapdyr. Şon bir adam Lä ilähä illallah diýende Allahdan başga ilah ýok. Meniň hakymym, meniň fermanrawam, meňe buýurýan, meniň ybadat etýänim, etaat etýänim diňe Allah diýip aýtdygyň. Emma wagty bir kelemäni aýdyp-da, Allaha görä bolmany, Allahndan itaat etmän nebsimize görä, halka görä, ile görä bolsak, biz şo Lä ilaha illallah amal etmedik adam, Muhammedur Rasulullah diýip, Allahdan gelen pygamber diýip şoň yzyna düşmesek, onda biz pygamber salam näme aýdanyna görä bolmadygymyz. Onsoň şo taýdan şo bir adam Lä ilaha illallah Muhammedur Rasulullah diýip şoňa görä ýaşamasa, şol ertir kyýamat güni munafyklaryň jümlesinden bolup gopjak. Otam şi aýdym saz, şoňa meňzeş teleke filmler, yslama ters filmler, saçyny kökedip oty, içinde aýdym saz bar bir zat bar. Şu zatlar adamy imanyny selb etýär. Bu wagt adam musulman, emma inälekim ölemizde kyýamat gün kafirlaryň jümlesinden biz boljak. O näme diýip? Çünki şol yslama görä amal etmäpdiris. Onda o näme diýip biz kafirlerden etekde iň jähennemiň etek tabagynda oklanjak? Çünki biz Kur'ana görä, sünnete görä imanymyz bar diýip Amal etmepdir. O kafire ýetmepdir Kuran. E, ýetdi-de boýun almapdyr. Oň derejesi eteräk bolýar. Emma biz boýun alypdyrys. Boýun alypdyr, indi kabul etmän şu taýdan marahim şu zatlar biziň derejämiz kafirden da o dünýede etek atjak. Ha bu dünýede adam musulman boljak, emma Allahyň ýanynda musulman boljak däl. Otam şu taýdan Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem el-gina yumbitun nifaq kema yumbitul ma'u az-zar. Aýdym, saz, gyjak, dutar, şyporym, şagalaň şolaň aheňk bolsun, her bir aheňk bolsun. Şolar adam ýüreginde nifagy döretýär, ynsanyň munafykçylygyny ýüreginde gögertýär. Eýni otuň barahyny tugy gögertişi ýaly. Hem şol, şu taýdan biz gaty gorkmaly. Sureýe Nisa'da gelýär, 140-njy aýatynda Allah Taala şu taýda aýdypdyr: "Wa kad nazzala aleykum fil kitab" Kat em biz Kuranda hökmetdik. An iza semi'tum ayatillahi yukfaru biha Her wagt ki siz nagahan eşitseňiz, bir jelese barýarsyňyz, ümsümlik hiç zat ýok. Emma birden-de şu jelese Gaýry yslamy bolýa, Allaň aýdanyna görä, pygamberiň aýdanyna görä bolmany, Allah Resulyň aýdanyna görä ters bolsa, Iza semi'tum ayatillahi yukfaru biha we yustehza'u biha, şeýle bolanda siz näme ediň diýýär Allah Taala. Bir jelesä baryp dursaň hiç zat ýok. Birden-de gaýry yslamy bolsa, fela taq'udu ma'ahum, siz şolar bilen bile oturyşmaň, hatta yahudu fi hadisin gaýri, ta ki başga bir gürrüňe häkede meşgul bolýança, şol jelese sowulmasa, Şol günäkärçilik sowulmasyn şu sizde-de oturmaklygyň hakyňyz ýok. Aý näme-aý baýdaýt ahun aga beter gaty tutmasana muny diýip otursaň näme bolar? Innekum izen misluhum. Siz-de eýni şol kafirler ýalak, munafyklar ýalak boljak diýipdir Allah Taala. Şol jelesäni tutýan adamlar ýalak boljak. Innel innekum izen misluhum. Innallaha jami'ul munafikine wal kafirine fi jehenneme jemi'a. Bişek Allah Taala kafirleri, munafyklary hemmesini şu jelese, hä, hemmesini birlikde cehenneme saljak diýipdir. Ýagny şu jelesäni tutýan adamlara kafir diýipdir Allah Taala. Şu jelesede aý aýby ýok-da ýüregiň doly bolsun diýip şeýle adamlara-da munafyk diýipdir. Indi waý bahal ol bir musulman eke şu jeleseleri özi tutsa, waý bahal ol bir musulman eke gelip şu zatlaň öz dökmesini basyp özi eşidip öýde beýle şeýle oňam telewiziondan ýene bir zatdan Şu zatlary eşidip, özi gulak assa, oň waý bahar ol adamyň haly näce bolarka? Ýagny Allah Tagala bir jelesede nagehan birdende şeýle bolsa, siz turup gaýtmasaňyz munafyk diýipdir. Waý bahar ol musulmanyň halyna ki, özi şu jeleseleri tutup-da, şoporym baraky bir iş etse. Allah Tagala hemjemize towfyk bersin. Bäş günlük dünýä agaç ata mindirseler, Gelmez ýola gönderseler, garaňky gabra inderseler, neçik geçer halyň seniň diýýär. Ine, kim dar çukura girjek, şol gumluň üstünde ýatmaly, ta kyýamata çenli şu zat ýa jennet ýa jähennem. Şu taýdan gaýgy edeýli, ölüm kän ýatlaýlyň. Yslama görä, Kurana görä bolalyň. Inşallah şuň bereketine dünýe ahyretimiz abat bolar. Wessalamu aleýkum we.